Bäldimi? Hormatly Başla. vatandaşlar, söz verişim meali mensup bul Türkiye Respublikasynyň elçixanasynyň ağzynda protest mitingine geldim. Mesele bir zatdyny bar. Bizim yurttaşymyz, kardeşimiz, hem de yoldaşymız Merdan Muhammedow gümürtük ýagdaýda Türkiye Respublikasynyň Türkmenistana deportasiýa edildi. Sonra hiç şeyini geçirilen çare yok. Yürüdük saydı. Yine soruları verme uçuyla yine Türkiye devletinin elçixanasının istatlarında şunun işine gelip karşılığımızı ya da protestimizi bildirme için yine şu ustaydı. Nereden başlanıyor? Demek geçen iyun ayının 10'unu Merdan Muhammedow Türkiye polisi tarafından tutuk edilip bir kanun ya deportasyon lagerlan hayfan olsa bir yerine saklanıptır. Sol iyunun 10'unu saklanıyor ta 23'üne çölde biz Merdan'la haberleşip durduk. 26'sına da Türk polisinin hükümetinin karar çıkarıyor. Merdan'ı deportasyon etmek vardı Türkmenistan'a. Bir savaşın içinde Merdan'ı näme günah bildirilipdir, nahili günah bildirilipdir. Nahil ol bildirilen günahlar esaslı ya esassız. Hiç ilmine yuridik dokument ya da düşünürüş yok. Merdan Muhammedow'un işine katnaşan advokatam yok. Merdan Muhammedow'un işine katnaşan tülçem yok, adam yok, familiyam yok, sudum yok. Merdan Muhammedow'u görmäge ya da onun hal ýagdaýyny soraşmagy ursat berilen dogan garnaşlarym yok. Hiç kim Merdan Muhammedow'un ýanyna göwerilmedi. Bir demek Merdan Muhammedow insan hukuklary Türkiye Respublikasynyň dolu bozulanlygyny anlady. Indi näme üçin Merdan Muhammedow Türkiýede saklanýar? Onun saklananyň ýeke sebäbi bizim bilişimize göre, düşünüşümüze göre Merdan Muhammedow'un soňky 4,5 ýylyň dowamyny alyp baran siyasi işleri. O taýda hiç ýyly jenaýat işi yok. Merdan Muhammedow öz bilişine göre, öz düşünüşüne göre, öz dünýä garaýyşyna göre Türkmenistanyny bolup geçýän ýa-ki jenaýatlar barada kimler şoňa günahkar, näme üçin halkymyz şular ýaly horhomty durmuşda ýaşaýar, näme üçin dünýäde 4-nji ýerde dağ boýunça duran Türkmenistanyň 1 millionyň gowrak ilaty Türkiye Respublikasyna hany talabançylyk edip gün görüp ber. Şu soralar elmeden ine şol Merdan'ın eden çıkışlarına boldy. Merdan'ın mass mediada çıkış eden bir topar kanalları var, özüne alıp baran kanalı var. Bilelikde ýa-ki Milli Halat Ediş Komitetimiziň adından alıp barylan kanallarda ýolbaşy rolun birini ýerine ýetiren ilmli bilimi ýetik ýigit Merdan. Ýöne şonu hiç bir ýa-ki ýuridik proseduralar hiç bir berjay edilmän Türkmenistana deportasiýa edýärler. Bu näme anladyr? Demek bu taýda Türkiye Respublikasy insan hukuklaryny degerli, degişli derecede berjay etmediginiň gönü subutnamasy bolupdy. Ýa-ni ýakynda Türkmenistan adam gaçakçylygy boýunça, adam ogurlugy boýunça 13-nji döwlet bolup sanawa goşuldy. Ine şonu subut edýän insan ýagdaýy mene Merdan Muhammedow ene gömürtük ýagdaýda Türkmenistana deportasiýa edilmegi bolupdy. Biz näme anlaýar? Indi şu mahal Merdan Muhammedow Türkmenistana elbette soruga çekilýär, belki urulýar, ýenjilýär. Sebäp o taýda diktator rejim dolandyrýan döwletde hiç bir hukuk ýa-da hiç bir kanun işlänek aslynda 32 ýyllary. Onun üçin onun ýagdaýyny biz düşünmeklik bilen kabul edýär. Ýöne Türkiye Respublikasynyň Türkiye hökümetinden edýän talabymyz Merdan Muhammedow ýygyna gaýtaryp ýeten Türkiye Respublikasyna şol ýerde köpçüligiň gatnaşmagyna, jurnalistlaryň gatnaşmagyna, adwokatlaryň gatnaşmagyna, dogan garnaşlarynyň gatnaşmagyna, kardeşleriň, ýoldaşlarynyň gatnaşmagyna açyk suwt dinlenişini geçirin. Türkmenistan näme günah bildirýär Merdan Muhammedow? Ana açyklyk, şol ýok. Bir şonu etmek isleýär. Merdan Muhammedow ömrünün soňky 13 ýylyny Türkiye Respublikasyna ýaşanady.
eger diýmek Türkmenistan şuna bir günah bildirýän bolsa, jenayet diýip tapýan bolsa, diýmek şol işleri goşadyrnak üçinäki işleri Merdan Muhammedow nerede? Türkiye Respublikasynyň territoriýasynda berjay edipdir. Onu diýmek Merdan Muhammedow ilkinji nowbatda Türkiye Respublikasyna jenayete çekilmeli. Şol subut bolandan soňra Türkiye Respublikasy onu ata watanyna deportasiýa edip biler. Eger isleseler. Yok, eger günahsy yok bolsa, Türkmenistan ona şular ýaly ýasama ýa aýdaly ýörüte günah ýuklap Türkmenistany akitmek üçin edýän bolsa, onda diýmek Merdan Muhammedowyň başga ýurtlara, üçüncü döwletlere çykmagy ýa syýasy gaçaklyk sormagy haky we hukuky bar. Merdan Muhammedow hakykatdan ol şuň kun syýasy benni. Dep onun alyp baran 4 ýyl ýarym alyp baran işi ana internetiň ulgamlaryna açyk aýdyn görkezilip dur. Ondan şu ýerde näme günä tapypdyrlar Merdan Muhammedowdy? Bize şu güne çelli aýan däl. Näme üçin şuň 10-njy awgustda men şutaýdy. Alaýyk 2 aý mundan ozan 10-njy iýulny Merdan Muhammedow saklandy. Inne 60 gün geçti, Merdan Muhammedowdan hiç ýyl habar hatyr ýok. Onuň nire akidilip, nirde saklanýandan habar hatyr ýok. Yerinde hiç ýyl advokat ýok, yerinde hiç kim bilen duşduran aklar. Binahil 20-nji asyrda şular ýaly ýagdaýlar bolup geçýär. Şoň üçin menne sorakan Türkiýe hökümetine o jogap bersinler. Jogap bersinler, näme üçin şular ýaly ýagdaýda Türkmenistany deportasiýa edilýär. Olar näme bilen akmy Türkmenistan diktatura tarapyndan dolandyrylýanlygyny. Niýazym şeýledi, Berdim Muhammedowlaryň atalygy ikisem bir kanun hally hakimiyeti basyp alan jenayetkar topar olur. Onu biz islenlik suudda, islenlik döwletde, islenlik ýerde suud etmäge taýýar. Şoň üçin sorak berýär. Näme üçin Türkiýe hökümeti şol Türkmenistanyň halkyny ezip oturan diktatorlar bilen hökmürewarlar bilen gol tutusup arkama işleşip Türkmenistanyň baýlygyny çepe sagy sewdalaşyp otylar. Hani Türkmen halky bir oturun, teredin, oýlanyň, görün. Türk kardeşler. 1 milyondan gowrak Türkmenistanly öz ata watanyny terk edip Türkiýe gelip öz çağalaryny, maskalaryny eklemek üçin şu taýda gulçuluk derejesinde hyzmat edip diýer. Ählisi şu Türkmenistanyň gelen ýabançy diýeniz mesela işçi emigrantlaryň hiç birisine ak görnüşde tölenýän aýlyk ýok. Diýmek bularyň medisina goragam ýok. Diýmek bularda gelecekde garrana pensiýa üçinçiligem ýok. Diýmek bular gul misalyny, gyrnak misalyny şu taýda saklanylýar. Onsoň biz näde aýtmaly, Türk bilen Türkmen ikisi ine dogan garrynlar şowy. İki döwlet bir milletdir. İki döwlet bir millet bolýan bolsa, onu näme üçin Türkmeni öwey göz bilen garalýar. Näme üçin Türkmen Türkiýede horlanyp gezmeli? Näme üçin Türkmen bir kanun ýagdaýda deportasiýa edilmeli? Şu soru hemmesi Türkiýe Respublikasynyň ýol başçylaryna degişli. Ýokardan aşagyny. Kim şu işlere degişli karar kabul edýän bolsa hemmesine degişli. Aýdyp geçmeli. Ýene bir zadymyz bar. Bir günne jemlenen pikirdäl bize. 20-nji ýylda 2020-nji ýylyň maý aýynyň ahyrynda biz emede İstanbulda iň uly ýemelerin birine ýanky meýdançaň birine 25-30 miň adamlyk miting geçirmelidir. Şu mitinge taýýarlyk görüldü, ursa taty ýazyldy, hemmejikler aýdyldy, emma şu geçirilmedinden bir hepde öň Türkiýanyň içeri işler ministri karar çykarýar. Kabit verarly Türkiýede 3 milyonluk ya şular mitingler geçirmek gadagany. Ene şeýdip biziň türkmenleriň, türkmenistanlylaryň bize gorlaw berjek Özbegistanly, Kazakstanly, Eýranly, Owganstanly watandaşlarymyz ya ýurtdaşlarymyz ya türkmenlerimiz ya bize gorlaw berjek türk milletlerimiz eme ýygnanşygyny gadagan etdiler. Emma şondan 2 aý geçmänkä ýanky Azerbaýjan diasporasy, Türkiýede ýaşaýan Azerbaýjan diasporasy, ýanky Ermenistanyň ilçihanasynyň öňüne barıp hiç bir urtgaty näçe miň adam barıp protest etdiler. Garabag barada. Ine tapawdy. Türkmenleri miting geçirmek gadagan, Azerbaýjanlary ýygnanşyk geçirmek mümkin. Türkmenler Türkmenistany deportasiýa edilýär.
Yani bir Azerbaycan'ın Türkiye'den deportasiya edileni görün ya esten dersiniz. Näme üçin beýle bolýar? Biz öwey bolýan bolsak onu näme üçin bizim ata-babalarymız siz türkmenler diýip dil ucundan görülýär. Emma ýeňhämizden pyça görülýär. Türk kardeşler, men size yüzlenýär. Indi şu sizin öz soýdaşlygyňyz, garyndaş bolduňyzmy? Menim bir döwürden bäri köp Türkiýe barada, bunyň döwlet guruluşy barada, kan kronika kadrlar gördüm, filmler gördüm, kitaplar okudum. Ýöne şuň kun arkaýyna aýdyp bilýän, Kemal Atatürk'ün kuran respublikası yok Türkiye'de. Dibinden başka yana var ya. Ne için bizim insan hukuklarımız bozuluyor. Kazanç için deyip gelen soydaşlarımızı ne şey deyip edenekledip diktatörün eline kovuşturuyor. Demek sizin halk bilenlerle diktatör bilen sevdanız var. Şeyle mi? Sonun yine bir toparda atlan üstü bilen amal edilip dur. Ona da misallar yeterlik. Ahmet Çalıkan ya Erol Tabançı'nal. Ben ikisini misal getireyim. Şunun ikisinin Türkmenistan'ın milyarlar pul çıkaran adamlar dolarda. Bir Türkmeni tapın. Şu taydan 10 milyon ya 100 milyon alıp çıkan. Ne için şu iki Türk alıp çıkıyor olur mümkün ama Türkmenistan'ın gelen Türkmenleri Türkiye'de işlemek kadar. Şanıl mı? Bunların suratına gerek oldu. Yapacağım karış. Ne şeyle son için adır devam ettirer. Bunlar Hey. Aha. Yurttaşla bağışlan hani yanımıza polis masin geldi. Biz İlçhana iş gününe derli köçen beyle kaptanına dur protest etmeli kendini. Ne 6. gün İlçhana işlerine yerlere stayda gızalıp veren bar işleyerler gelip içinden çıkıp bir suratı dalırlar. Video da düşürüp dururlar. Oy düşürsünler biz siyasetimizi ya etçek bolyan işlerimiz maksatnamalarımızı biz halktanın hükümetinin giyleyen adamlar da. Yok kamer bilen dışarı çıksan suratın alla yüzün görünür yani. Ay bolya altınlar. Ne diyecek bolyan da adım ştayda inni Türkmenistan'ın ştat bay olup gelen Türkmen yok. Ya Türkiye'de bay olan Türkmen yok. Yani Ahmet Çalınkı ya Tabançınkı ya milyar kazanan var mı Türkmenler aydın hani? Milyar belgeli olanınız vardır. Ama milyar kazananınız yoktur. Yine bize doğruluk Türkiye'nin karayışan sun yani. Yani diyecek bolyan da adım, sol bini 20. yılda değil, ya şu bolon vaka değil, bizim mitingimizde yatırın. Yani 20. yılda 60'a kola yigit 2 günün içinde araktan zehirlenip öldü İstanbul'da. Näme için sol iş dernelmedi? Näme için sol iş cemiyete ayan edilmedi? Kim solar zehirledi? Ne edip öldü? Kim günahkar? Soru kendir. Yeki cevap yok Türkiye hükümetinden. Yani bu zatlar halkın yüreğine yazılgıdır, anına dur. Vakti gelir, cevap sorulur. Kim günahkar oldu? Biz biliyoruz, çak ediyoruz. Kimler dediğini. Yani biz ustayda Men masin yolda durun, son çındır belki. Geçme. Yine şeyle, ondan bakın şimdi öyle alırlar. Diyecek bolyan da adım, ama yurttaşlar ustayda biz Merdan Muhammed. Yo sen şöyle arak içenler vardı görünmüyor. Arak içenler vardı. Diyem indi soruları sol cinayeti açmadılar Türk tarafı. Aytmadılar. Kim etti? Ne için etti? Ne için 60'a kola yaş yiğidin ömrü tanıp üzüldü. Bu ulu cinayet. Kim getirdi o zehirli ararı? Kim içirdi? Haydi devletten geldi. Türkiye'nin ölçüsünden gelmedi görünüp dura. Endüstriyada yine de bir zat aytmalı zat bana düğün sol bärik aytmakan bir topardanan birleşip hat yazıptırlar. O halmıradağı so Türkiye'nin ilçhanasının önüne varsan bizim ine arda şikayetimizden Türk hükümetine getirdi. Ine sol sizin hayışınızdan yurttaşlar gelirler, gıyırlar, zenalar, hanımlar getiriyor. Näme deyip yazılıptır ol hatta men size mazmununu aytıp bereyim. Hatta yazılışına göre biz ya Türkiye'de neşular yağlı, kıyın yağdaydı, kıyın şertte işlep yort bizim hak hukukluğumuz ama yok. Biz dine sol çağılımızı ekleri, izimizde kalırları biraz kazanç olsun deyip mecbur halı şu devlete işe gelen adamlar. Biz dayanlık, begenlik, Türk'ümüzün içine geleli, o ustayda doğruluk gözülen karalar diye niyet bilen geldik ama şu niyetimiz kabul ya amal olmadı diye.
Enne şol pasportynyň, wizasynyň möhledi dolarlary tutup getirip ol deportasiyon lagerlerde saklaýarlar diýdi. Bir näçe aýlyň dowamında. Oň içinde de ne bir sanitariýa düzgünler berja edilýär, ne o taýda iýdili bulara iýmit işi berilýär. Ne bularyň hatda tualetlerim ýok diýdi. Ýuwunmak, ýa-ni tämirlenmek emesi, gigiýanasy. Hiç zat üçünçüligi ýok şo taýda. Ondan Türkiýeden Türkmenistana dolanmajak bolýan adamlary mezburi ýagdaýda dolandyrýarlar. Olaryň son gitmejek bol öz jarlaryna kas edýän adamlar az däl diýip aýtdylar. O esasen şu genan maşgallaryň arasynda. Şonuň üçin ýene de şu taýda Türkiýe hökümetine ýüzlenýär. Sizde insan hukuklary berja edilýän bolsa ýa edilmeli bolsa näme üçin deportasiyon lagerlerde şular ýaly biýdürgünçilikler bar. Ya şular ýaly bir wagşyçylykly göz bilen garalýar bennilere. Esasen Türkmenistanyň gelenlere şeýle garaýş bar diýip aýdy. Men onun düşünmeklik bilen kabul edýär. Sebäp bizde watan ýerlik, watan ýok, döwlet diýerlik, döwlet ýok, hökümet diýerlik, asla hökümet ýok bizde. Diňe jenaýetkar topar bar. Ine şolaňy üstüne basyp şolar bilen ine ýa-ni türlü ara gatnaşyklar gurnap beren Türkiýanyň hökümeti bar. Şonuň üçin talapymyzy Türkiýe hökümetine gönderýär. Egerde hakykatdan hem siz Türk döwletleriň bir umumy karara gelmegini, bir umumy giňişlikde bir Turan diýen bir ykdysady gatnaşyklymy, ýa harby gatnaşyklymy, siýasy gatnaşyklymy döwletiň düýbün tutjak bolsaňyz, onda siz öz siýasatyňyzy düýple ýetgetmeli bolsunuz. Men ene Turan birliginiň tarapdary. Näçe ýyllar boýy aýdyp gelýär. Ýerdegi işte şu halklar birleşer, birleşmelendi. Ýöne şu kun Türkiýe hökümetiniň edip oturan işi ya jenaýetkary hemaýet bermek Türkmenistanyň ahir rejimi. Ol ýagşylygyň we dostlugyň, dogorlugyň alamaty däldir. Şunu bilip goýun. Türkmen halky bu zatlary unutmaz ýa unutjagam däldir. Şondan siziň hemmäňizden ediljek haýyş. Siz henizem giýişdälkä Merdan Muhammedowy boşadyň, çykaryň, getirin Türkiýe. Goý ol şu taýda näme günä eden bolsa halkyň öňüne suw edip şoňa şu taýda jezasyny kesgitler. Ony ol ýa-ni pişik tutan ýaly edip halta salyp gümürtük ýagdaýda Türkmenistany deport etmeklik ol bir hiç bir döwletiň kada kanunyna syganak esasen özüni demokratik dünýäwi döwlet diýip atlandyrýan, respublika diýip atlandyrýan Türkiýe degişler. Ine şu taýda Türkiýe ilçhanasy, gawat garşysynda da Amerikan ilçhanasy. Ine bulan haýsynda demokratiýa bar, haýsynda ýok. Watandaşlar, ýurtdaşlar sizem oturuňda oýlanyň. Men bir zady bilýär. Türkmenistanyň gelejegini gurýan, gurjak ýigitlerin biri ine Merdan Muhammedow. Şunu tutup saklaňyz bilen Türkmenistanyň ösjegini, ösmejegini siz düşüneňiz. Ýöne Merdan Muhammedow ýekedendir. On ýollaşlary ýüzläp, müňläp ýollaşy bar, ýa şonuň işini alyp dowam edip oturan. Şolam gider. Şonuň üçin men sizden etjek bolýan haýyşym, ýene bir gezek kardeşler, ýurtdaşlar, biz her gün her hal ýagdaýda mümkinçiligine göre biz Merdan Muhammedowyň azatlyga çykarmagyny talap edýär. Hem de getirip Türkiýede saklanan ýerine goý şoň jenaýety işi seredildi, näme edipdir ýa etmändir. Biz hem şoňa şaýat bolalım. Ýok, bizden sorag ediljek bolsa ine şol Milli Halak Ediş Komitesiň göreden iki adamyň birimen beýleki saparyklymy. Gelin bizden ne sorag edin, ne bizni süwetsedi. Çagyryň bolmasa ine ilçihanaňyzy. Biz size düşündirip bereli. Merdan Muhammedowyň kimdigini ýa halkymyz üçin onuň näme gadyr gymmatynyň bardygyny. Ine men şu gysgaça şonu aýdyňdyym, aýtmaly zatlar kan galan görüň ine ýurda watan eme öýe baramyzdan soň dowam etdirir. Merdan Muhammedow azatlygy talap edýär Türkiýe hökümetinden. Sag bolun diňläňişi. Däde men şol näme oglanyň döreden aýdym, ma şonu goşaýyn. Ha goş. Onuň gideýli. Goş, onuň gideýli. Ine biziň ýigitlerimiz Merdany bagyşlap sazly aýdym ýazypdyrlar, şonuň diňlen ýurtdaşlar.
gelmeli. Sen nerede? Rejim seni alıp gitti. Hakikatin yolunda kalıp gitti. Nerede sen? Karakıla bürenin sorular. Canımı al yar elimde. İndi bilyarız. Yok çok apar. Adalatın için sen nerede? Nerede sen? Dünyanı süpüren soğuk ışık. Yürüklerimi dağıtlayar usam. Bu yollar ahı yollar. Adalet için halkta ses yok. Yoksa Türkmen yetip gitmeli mi? Vallahi. Sağ olun dinleyeniniz için yurttaşlar. Kommentlerde yazarsınız öz arzu dileklerinizi, öz sözlerinizi koy tutup hükümetten görsün, okusun, bilsin. Biz merdanı azatlık arzu ediyor. Sonra hükmen İslamlık forumda, İslamlık dünyanın 4 küncünü nerede çıkış etmeli olsa biz bar tayyar sonam eder. Dine azatlık merdan Muhammed. Ya da getirin de Türkiye'de cemiyetçiliğin önüne suud edin. Näme günahı var şun? Bilen bilelim. Sağ olun yurttaşlar, yana bir gezek hemmenizin öňüňize saglyk, inni kefirlere çeli sağ oturun.